Salam mehriban doganlar. Salam edidilleşler, kadırdan tomoşaçylar. Hemmeňize mehirli salam. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Döwletli ojokluğuňyza bereket, agyrlyk. Şeýle-de iň gysga wagtda ýeňişli günlere ýetilmegini arzu edýän. Mehriban doganlar, bugün meň doglan günüm. Şoň üçin köp sanly gutluklar gelip bolşdy. Dürli sosial media platformalaryndan gutlaýanlara, gutlaw iýerenlere hemmesine sag bolsun aýdýan. Esasanam biziň geljeğimiz bolan türkmeniň ýaşlary şu doglan günüň münasibetli öz bir durmuş geçmişiň arada bize birazajyk maglumat berseň. Esasanam şu soňky döwürlerdäki YouTube platformasyna sosial medialarda kän ýok şu döwrewap häzirki ýörgünli sosial medialarda özüň bilen balanşykly maglumatlar o diýen kän däl we jikmejik däl. Şoň üçin maglumat berseň diýip haýyş etdi ýaşlar. Şoň üçin kynam bolsa elimden geldiginden özüm hakda maglumat bereýin. Men kakam Bayram oğlum diýilýär. Bayram durdy. Nepes ogly Ayhan ýol ötünde türkmen galada we beýleki ýerlerde mollumçylyk eden özü. Hem mollumçylyk, hem dünýäwi uğurdan, hem manevi diýilýän dini uğurdan halka hyzmat eden Bayram molla da diýilýär. Mar welaýatynyň türkmen gala etrawynyň Mawtumly, Ogolkoy, Ijdan kalgozundan Daýhan birleşiginden Medeniýet owasundan iň soňky işlenýäri kakam Pahiryň 5-nji orta mektep. Kakamyň kakasy Muhammed Nepes Ahun diýilýär. Muhammed Nepes Ahun doglan ýeri Kerki Tutly Gyzılaýak Lewap welaýatyndan biziň aslymyzam şo taýdan we ondan ogul biziň ata-babalarymyz Buharada, Hyywada türkmeniň syýasy dolanyrlyşyk merkezlerine bolan biziň ata-babalarymyz. Şoň üçin Muhammed Nepes Ahunyň kakasy Baýhan şu wagt biziň familiýa höküminde ulanýan adamyz Baý Muhammed Sopi ýa-da Baý Muhammed Weli diýilýär ekeni. Özü hem syýasy hem dini tarapdan halka ýoňmaşçylyk eden biri. Häzir Baýhan atamyzyň gonamçylygy mazary şol ikinji nasosa gidip barýakan çep tarapda gonamçylykda şo taýda türbeti guwur ýadygarlygy bar. Baý Muhammed Weliň kakasy Nazar Muhammed, on kakasy Am Muhammed, on kakasy Murat Pelwan. Ady belli Pelwan bolan Murat Pelwandan aňyrda Niýazul Halipa bar. Niýazul Halipa hem özü dini taýdan Ussat Halipa bolan şol wagtyň özünde de gaty başarjaň tüccar täjir bolan türkmeniň beýik akyllary, şahyry Mawtumly İdris Baba medresesinde sapagalan wagty şoňa mollumçylyk eden şeýle-de Gögöllaş medresesi öz gurduran Gök Eldaş, Gökden inindaş atly medresede şoňa sapak beren ustatlaryň biri atamyz Niýazul Halipa İşan Baba da diýilýär. Niýazul Halipanyň kakasy Hal Muhammed Mergen. Hal Muhammed Mergen wagtynda biziňkiler Günorta Aziýada ýaşan, ýagny Owganistanyň häzirki Owganistanyň territoriýalaryna biziňkiler ýaşan. Hal Muhammed Mergeniň atasy Bagtyar Khan. Bagtyar Khan bolsa özünün goşuny bilen
Bangladeş'in zabit edilmeginde uly rol oynan han diýip gurrun berilýär. Biziň şejeremiz, ata-babalarymyz, biziň neslimizin, ata-babalarymyzyň taryhy bilen baglanşykly maglumatlar keýin dersine ýazylan we häzir bayramaly etrafynda bir uzakdan bir garnaşymyzyň öýünde saklanýar. Indi şuň güne gelsek, şuň günde men özüm Türkmenistana etrafynyň 5-nji orta mektebinde, öňkü 5-nji orta mektepde bilim aldym. Ondan soň mektebe oturup men Türkiýe okumaga gatdym. Türkiýede okumaga başlanmazda biz Türkmenistan ýaňy täze garaşsyz bolan bir döwlet, Türkmenistany kän bilýän adam ýok. Şoň üçin biziň öňümüzdäki birinji iň möhüm wezipe täze döwletimizi Türkmenistan tanatmak boldy. Türkmenistan tanatmak boýunça türkmen medeniýetini, türkmen sunwatyny tanatmak boýunça biz öýgiderli iş alyp bardyk. Biziň bu aktiv işlere koşulmamız 1994-nji ýylyň 21-nji martynda Türkiýanyň paýtagty Ankaraň Gazi Üniversiteti diýilen üniversitetiniň meýdançasynda gurnulan halkara Nowruz bayramy boldy. Şol Nowruz bayramynyň guramaçylygyna men o wagt Konya'da okuýadym. Çağırdılar. Ankara'da Türkiýeli bir awraýly ýaşulymyz bar, Salahattin Baysallyp, Türkiýe-Türkmenistan dostluk dernegini, jemgyýetini guran we türkmen oglanlarynyň, gyýlarynyň, talyplarynyň hemmesini diýen ýaly gollap köpsüne ýörüýte tälim almagyna uly goşan bir ýaşulymyz ömrü uzak bolsun, jany sag, başy dik bolsun. Şol Salahattin Baysalyň öňe düşüp eden tagallarlar netijesinde Ankara'da mawtumly neşriýaty döredildi, mawtumly diýwany jurnallar çykarylýardy. Şonu öz eginleşlerimiz bilen bile alyp bardyk. Olaň ýanyndan Avrasiýa Kultur Dernegi, Ewraziýa Medeniýet Jemgyýeti diýen ýörüýte bir jemgyýet bardy. Türkiýanyň Ministrler Kabinetiniň ýörüýte adatdan naşary karary bilen daşary ýurtly studentleň iş alyp barmagyna ruhsat berýän bir jemgyýet, dernek sebäbi studentleň daşary ýurtly bolsun, ýurdun içindäki bolsun tapawdy ýok. Siýasat bilen meşgullanmagy gadagan bolan soň ýörüýte şeýle karar çykarylyp bize dernek jemgyýet gurup berdiler we şoň hataryna biz işledik. Özüm şoňa 2 ýyl döwürleýin başlyk boldum. Üniversitetlerde okan döwürlemizde Nowruz bayramçylygy bolsun, garaşsyzlyk günleri ýa oňdaşyndan ýörüýte türkmeniň medeniýetini, sunwatyny tanatmak üçin gurnalýan guramaçylyklara aktiv gatnaşdyk. Hemmesinde rol aldyk. Konya'da Selçuk Üniversitetinde okan oglanlar biziň döwürdeşlerimiz bilýänler, nähili işleň edilenini, beýleki şäherlerdekilerin bilýär, Türkiýede okanlar biziň döwürümizde. Şonda Türkiýanyň döwlet teleradio guramasyndan teklip geldi, iş teklibi geldi. Biziň bilen işleşseňiz diýip o wagt TRT Avrasiýa, ýagny TRT Ewraziýa, TRT International Int kanallary bardy. Şo taýda türkmen halklary bilen baglanşykly gepleşikler taýýarlanylýardy. Edip öğrenýän bir ýaşulymyz özü Asly Kerkuk, Arak, Türkmenili türkmenlerinden bolan ýaşulymyz günnelik 45 minutluk Merhaba Asya, Salam Aziya, soň ady ütgödüli Salam Ewraziýa diýip gepleşik taýýarlaýardy. Günlük her gün 45 minut gün ýaýlym görnüşinde. Şol gepleşikde kömekçi alyp barjy bolup işe başladym. Soňam alyp barjy boldum. Oňdaşyndan 1998-nji ýylyň awgust aýynda Türkiýanyň Sesi radiosunda türkmen dillerde bölümler açyldy. Türkmen bölüminde men özüm işe başladym. Şol türkmen bölüminiň işiniň dolu ýoly goýulmagyna esas roly özüm aldym, esasy jogapkärçiligi. 2006-njy ýylyň 14-nji aprelinde çenli
Türkiýeň Döwlet Teleradio guramasynda işledim. Türkiýeň Döwlet Teleradio guramasynda hem radioda hem telewideniyede işleýän wagtym ýygy derli ýagdaýda Türkmenistanyň diktatorlyk rejimi tarapyndan nota berilýärdi. Şol oglanyň maşgalasy tutuş bolar watan dönüňi, bolar Karasanowda, bolar rejimi hökümete garşy şonu şo taýda işletmäň diýip her hili oýnatyp gördüler, işden kogdurjak bolup. Her hili etip gördüler. İlçehanadakylar hatta şol radio açylan wagty men wezipämi elimden aljak bolup gulluk etmedik, harby borjyny ýerine ýetirmedik diýip şeýle bahane edip basyş görkezdiler Döwlet Teleradio guramasyna Türkiýeň. Ondan biziň ýol başlama sen Türkmenistana gidip gel, sen iş ornuňy ýerini biz saklaýas. Ama sen gidip özüň suwut edip gel, bir hat getir, el ýaljak. Şoň gulluk borjy ýok diýip. Şonda gelip dowam edersiň, biz sen işiňi saklar diýdiler. Türkmenistana gidip 3 aýlap görmediğimiz gördü galy. İlçigana tarapyndan şonu ýörüýte buyruk berilen şol oglany ýygyna iýermäň diýip şonu da edip hakykatdan ham gowy adamlaň, ýaş adamlaň kömegi bilen Türkmenistandan ýygyma ähli çäklendirmelere, kynçylyklara garamazdan çykyp gaýtdym. 98-nji ýylyň dekabr aýynyň soňlaryna. Bu näme üçin gurrun berýän? Biz diktatorlygyň hüjümleri bilen, diktatorlygyň yallaklarynyň, hyzmatkarlarynyň hüjümleri, gysaşlary, basyşlary, töhmetleri, her hili oýunlary, hilegarlykları bilen onlar çaýlan bäri görüşüp gelýär. 30 ýyla bola, 27 ýyldan bäri biz şol işleň içinde görüşüp gelýär. Şoň üçin hem ýaşlar haýyş etdi, başyňdan geçiren möhüm ýagdaýlaryny öz durmuşyň barada gurrun berdiň diýip, şonu gurrun bermek istedim size. Soň Türkiýeň Döwlet Teleradio guramasyndan aýrylandan soň 2007-nji ýylyň aprelinden maýyna çenli bir aý Pragada Azatlyk Radiosynyň merkezinde praktikada boldum. Şolar bilen işleşek bolup gördüm. Ýöne biz prinsipde düşünşüp bilmedik. Sebäbi biziň mukaddes hasaplayan prinsiplerimiz olar üçin mukaddes däldi. Şoň üçin şo taýda biziň hyzmatdaşlygymyz durdy. Soň bir guruluş firmasynyň Russiýa Federasiýasynda kökürüp, ornaşyp, öz işini ýaýwanlandyrmak üçin kömek ber, gollog berdiler. Şeýdip Türk guruluş firmasyna işlemäge gitdim, 3 ýyl hem şo taýladym. Döwlet guruluşyk proýektleri durdulandan soň ýygyma Türkiýe'ye gaýtyp geldim. Türkiýeň Antalya welaýatynyň Kemer diýen şäherine ýerleşdim. Şo taýda turizm bilen, söwda bilen, biznes bilen meşgul bolup başladym. Şol wagtyň özünde de öňkü Sowet Respublikalary bilen baglanyşykly biznes etmek isteyen adamlara konsultasiýa kömekleri, esasan Russiýa bilen gatnaşyklara, Russiýada tejribem bolan üçin şolara konsultasiýa kömeklerini yerine ýetirdim. Bir näçe notarius bilen öz şertnamam bady, olary da terjimeçilik, türkmen dilinden türk diline, türk dilinden türkmen diline, ors dilinden türk diline görünüşinde şeýle terjimeçilik işleri bilen meşgullanyp daşyndan 2002-nji ýylyň 4-nji noýabryna ýene gaýtadan Praga Azatlyk Radiosynyň merkezine 3 aýlyk praktika çağırylym. O täze taýlanan müdür Muhammed Tahir wady. Muhammed Tahir bilen Azatlyk Radiosynyň türkmen gullugynyň işleriniň täzeden dikeldilmegine bilelikde eňine berip tähmet çekdik. Şonda men Azatlyk Radiosyna baramda Azatlyk Radiosynyň türkmen gullugynyň ýagdaýy gaty gözüňde dünýäň beýleki media serişdeleri, guramalary, sosial mediany aktyw görünüşde ulanýaka. Ondan naşary.
Azatlyk radiosynyň öz içindäki beýleki dillerdäki gulluklarym sosial mediada, internetde aktiv hereket edýärke öz dinleýijisini, gollawjysyny köpelden magty bizim türkmen gulluğumuzun onlar satana adamcı vardı. Men özüm Azatlyk radiosyna ikinci gezek işe başlamazdan oğul onlar çömün awdaly Facebook sahypalaryny alıp barýadym. Oğuzhan Nesli birleşsenim bolsun. Ya beýleki bizim sahypalarymyz bolsun. Dostlar bilen bilelikde egine berip ýöredýän sahypalarymyzyň umumy adam sanyny gözüňe tutsaň 200-300 miň töweregindäki bizim şeýle köpçüligi ýetirýän materiallarymyz, habarlarymyz bardy, hyzmat edýän sahypalarymyz bardy Facebookda. Şol sahypalaryň üstü bilen Azatlyk radiosynyň türkmen gullugyny reklam edip, şo taýdaky gepleşikleri, rahatlary şo taýlarda paýlaşyp, şeýdip Azatlyk radiosynyň türkmen gullugyny adam sanynyň köpeldirmegine goşun koşdy. Men özüm Azatlyk radiosyna goşulyp işe başlaýançam, Azatlyk radiosynyň sosial mediada, internet meýdançasynda aktivligi ýokdy. Olar ýaly täsiri ýokdy hiç. Döwürden gaty ýa galapdy. Henidem şu döwrewap tehnologiýadan köpçüliklerin habar berişleri işlerlerinin ulanyan metodlarından o diyen aktiv ulanyp bilenoklar. Gaýnan tagan. Şolar ýaly. Inni Azatlyk radiosundan näme üçin aýrylanym bilen maňalaşykly bir gelip boşan köp sanly sora goştaýda jogap beresim gelýär. Azatlyk radiosundan aýrylanmyň sebäbi Azatlyk radiosuna biz öğrenmekim habarlary berýärdik. Habarçy Rozoway bilen bilelikde beýleki habar çeşmelerimizden, informatorlarymızdan gelýän habarlary biz berýärdik. Ören wajyp, sensasiýa edilýänjek öğrenmekim habarlary olar berenokdy. Soň şol habarlar intek efire çykmanka şol habary bize ýetiren ýa-da şol habary bilen baglanşykly. Şol habaryň içinde ady geçýän adamlar soraga çekilip başlady. Kısaç we batyş astyna alınıp başlady. Türkmenistan'a biz şüphelendik. Bir yerden informasiýa gidýär, diktatorluk rejimini diýip. Soň Azatlyk radiosynyň içinde Türkmenistanyň rejimi bilen gönümel baglanşykly adamlaryň badyny biz dolu öwrendik we göz ýetirdik. Şondan soň bizim gatnaşymyz ýuwaş-ýuwaş azalyp başlady we iň soňunda da haçanna Türkiýedäki deportasiýa hopy sebäpli men öz ağamyň oğlu bilen bile meni deportasiýa etjek bolanlaryna men maşgalamy we özümi halat etmek üçin Türkiýany terk etmeli boldum. Türkiýany terk edemden soň Azatlyk radiosynyň müdiri maňa hat üstü bilen bizim Azatlyk radiosy bilen aramyzda hiç ýyly arabalaşyk galmady. Şertnamany biz goýup bolsun edýär. Zat diýip hat üstü bilen maňa bizim hyzmatdaşlarymyzyň kesilendigini, goýup bolsun edilendigini bildirdi. Şeýlelik bilen men Azatlyk radiosy bilen 2019-njy ýylyň 16-njy ýanwaryna ara gatnaşygy resmi taýdan kesdim. Ine Azatlyk radiosy bilen baglanşykly düşünürşüm üçin Azatlyk radiosy bilen baglanşykly habarçy Rozoway, eginleşim Rozoway bilen bile aýratyn gepleşik etjek netip bolsa wagty gelende ana şonu başga datlaram has jikmejik özüňiz öňürsiňiz. Inha gaýtgaça men özümiň geçen durmuş ýolum häzir Hudaýa şükür maşgalaly, maşgalamyzda garmoniýa we söýgü esasly, bire hormat esasly. Inha fondan çağılan gaýkylyklaryna meşdäňer. Şu wagt şäherlikçe 2 saat çağamma, bir oglum bir gaýdym. Haw hemmekse şeýle maşgalaly bolmak, bagytly bolmak, söýgüden ganyp doýmak hemmemize miýesler etsin. Onu da ata watanymyzda gysga wagtda ýeňişli günlerde, toý saçakly günlerde gatnaşyp şuň gününe çekilýän kynçylyklaryny gülüp oýnap, degişip, ýatlaşyp
aşmak nesip etsin. Bilimizi guşap, elimizi çerme, sizin toyluğunuzda hizmet etmek bize de nesip etsin. Häzirlikçe köp sag bolun, saglyk dogry söýleň, inniki efirlere çenni.